Salam qadirli vatandaşlar, salam yakribani iyleşler. Ne görüşümüz yani bugün yine de edebiyat akşamları devam ediyor. Bugünkü gepleşimizde biz büyük Mahtumuli şairimiz, büyük klasik şairimiz Mahtumli'nin 300 yıllığına başlayat. Yani şu yerde gelip yetişen vatandaşlarımız var. Şulara her bir-birinden söz vereli. Ee, Cennet iyileşimiz. Size söz verelim birinci atış edip berseniz. Böyle. Salam yurttaşlar. Inne bu yıl 2024 yılda Mahtumgulu Prag'ın Pəxim Payxas ummanı yılı deyip beleptirler. Bu yıl Mahtumgulu'nun Prag'ın 300 yıllığına ağla takır edip bellecek olup diyorlar. Demek 1724 yılda doğulan olmalı. Yöne biz mektepte okan dövrümüzde sayız dövür okaptık da. Mahtumgulu 1733 yılda doğulan deyip okaptık. Kahraman Koşadırman içinde kahraman arkadağı Pəxim Payxas ummanı şığırını şahirin 300 yıllık toyuna bağışlap döredenmiş. Şimdi şol Türkmen halkını milli edebiyatına yapılan serpaymış şol koşkusu. Bir topar klovun bular. Doğulan yılı anık ber. Sesiniz gitti. Cennet iyileşimizin sesi gitti. Gelyanca ben devam edeyim. Yankı biz Öğrenci Türkmen edebiyatını öğrenci ılımında Mahtumguly'nın durmuş ve döredicilik yolunu ılım esasda öğrenmek tesli işler edilenmiş. Buna seyretmezden tarih çeşmelerin gıtlığı zararlı, entek doğulu anıklandırmandır. Doğulanlı ölen yılı. Okul kitaplarında şonun ýaly hem beýleki ylmy işlerde şahyryň doğulan yılı ve aradan çıkan yılları dürlü berilse de esasan 1733-nji 1782-nji ýyllar getirilýär. Bu senelerin şahyryň biografiýasy bilen baglanşdyrylmagy Wenger alymy A. Van Berry'nin Orta Aziýa Syýahat adly kitabynyň esasında A. Van Berry öz kitabynda şeýle ýazypdyr. Türkmenlerin Göklen taypasından 80 yıl mundan ozal olupdur. Mälum bolşaýaly Van Berry Orta Aziýa 1863 ýylda gelýär. Şo ýyl hem Gyzyl Ahundan ol şahyr barada maglumatlar alýar. Ine şol maglumat esasında Mahtumguly 1783 ýylda dünýäden ötüpdir diýilen netije gelinipdir. Van Berry Mahtumgulyň näçe ýaşda aradan çykandygy, has dogrusu şahyryň doğulan wagty barada hiç hil maglumat bermendir. Muňa garamazdan Mahtumgulynyň doğulan senesi hökmünde 1733 ýyl kabul edilmegi hem Van Berry'nin Gyzyl Ahuna salgylanyp beren ýokarky we halk maglumatlarynyň esasyndadyr. Bu hakda Türkmen edebiýatyny ilkinji öwrenjiler biri Ahundow Gürgenli 1939 ýylda şeýle ýazýar. 19-njy asyrda Ýewropa alymlaryndan Van Berry'nin diýmegine göre Mahtumguly 1783 ýylda aradan çykan bolsa, soňky wagtlarda onuň öz nesilleriniň arasynda ýygnalan has ynançly bir materialymyza göre Mahtumguly 1195-nji hijri, ýagny 1780 ýylda 49 ýaşynda wepat bolupdyr. A. Gürgenli 1940 ýylda Mahtumgulynyň şygyrlaryny çap etdirip, oňa ýazan söz başynda hem bu pikirini gaýtalaýar. Mahtumguly 1731 ýylda eneden doğulup 1780 ýylda hem ölýär. Bu neşiriň iziýany 1941 ýylda Ruhy Alyp bilen Gürgenli Ahundow şahyryň şygyrlaryny 3-nji neşirini çap etdirýärler. Mahtumgulynyň bu neşirine söz başı ýazan Alyp, Mahtumguly Prag 1733 ýylda Eterekde Giňjaý diýen ýerde Akdepe atly belli depäň ýanynda eneden doğupdyr diýip şahyryň doğulan ýylyny
Gürgenilden tapatılıkta 1733 yılda getiriyor. Alıp Şahirin aradan çıkan senesi arada hem Gürgenilden tapatlı pikir yöredi. Has taqiğı ol bu arada şeyle yazar. Mahtumgulu 50 yıl çemesi yaşaptır. 1782 yılda ölüptür. Mahtumgul şınas qarrib Türkmen edebiyatının bizim kuvancımızdır atlı makalasında Mahtumgul 1733 yılda Etrek çayının boyunda eneden doğullar. Yöne şol yerde 1782 yılda aradan çıkar deyip alıpın Mahtumgul'un ömrü bilen bağlı getiren senelerini getirer. Görünüşüyal bu meselede Mahtumgul şınas Beyqarri Şahirin dünyadan öten senesi hükmünde Van Berg'in yazgısını esas edinip alsa Şahirin doğulan vakti hükmünde alayım fikrini qoldayar. Şeylelikte 40. yıllarda ve ondan sonraki yıllarda yazılan ilmi işlerde, okul kitaplarında hem esasen bu seneler alındı. Yöne vaktin geçmeyi bilen Mahtumgul şınaslan bir neçesi bu seneleri ikirjenlen başlayar. Sever Şahirin şığırları bilen içkin tanışan mahalında Şahir barada halk materyallarını içkin öğrenen fırsatında Mahtumgulu 1733 yıldan Irak doğulup 1782 yıldan geçirek yalançı bilen hoşlaşan bolaymasın diyen çaklama döreyer. Mahtumgulu'nun doğulan ve aradan çıkan yıllar baradaki gelinen neticeleri ilkincilerin hatarında ikirjenlenme bilen seredenilen bir hem akademik B.A. Qarriyev'dir. Olay 1950 yılda Mahtumgulu'nun tercüme halı hakkında adlı makalasında şeyle yazar. Mahtumgulu'nun açık qaysı yıl eneden bolup qaysı yıl hem aradan çıkanlığı ma'lumda. Sebebi bu mesele değişli tarihi dokument kalmandır. Men bir zada düşünemeyok. Mahtumgulu 18. asır şahiri nädip anıqlap bilmeýärler. Kan uzak wagtama däl ýaňy ýakynda diýenýaly bu Araplaryň ýok peýgamberin 7-8 asyrdaky zady 632 ýylda doğulan diýip taýyk ýyl berip okylar. Ýene şu ýerde türkmeniň taryhçylarynyň ýazgylaryň ýoklugy belli, taryhy önemsemeýänligi. Taryhy çeşmelerin gytlygy zerarly diýe. Her näme de olsa Mahtumgul şahirimiz bolupdyr, haçan doğulsa da, näçe ýaşasa da esas şol. Indi türkmeniňden goşgysynam izinden okasam. Ceyhun bilen Bahry Hazar arasy, çölesinden öser yeli türkmeniň gülgunçasy, qara gözüm garasy, qara dağdan iner sili türkmeniň. Hak sıylamış bardır onun sayası, çırpınşar çölünde neri mayası, renk gül açar yaşıl yaylası, gark olmuş reyhana çölü türkmenin. Al yaşıl bürönüp çıkar perisi, küykeyip bark urar anbarın iyisi, beytörü ak sakal yurdun eyesi, küren tutar gözel iyili türkmenin. Ol merdin oğuldur, merttir pederi, gör oğlu kardeşi, serhoştur seri, dağda düzde kovsa sayatlar diri, ala bilmez yolbaş oğlu türkmenin. Köngüller, yürekler bir bolup başlar, tarsa yığın erer, topraklar daşlar, bir suprada kılınsa aşlar, göteriler oluk bağlı türkmenin. Köngül hovalanar ata çıkanda, dağlar lağla döner, qaya bakanda, bal getirer coşup derya akanda, bent tutturmaz gelse siyili türkmenin. Kapılğamız dövüş günü, har olmaz, qargışa nazarı giriftar olmaz, bilbilden ayrılıp solup sağır almaz, daim anbar saçar gülü türkmenin. Tireler kardeştir, urug yarıdır, ıkballar ters gelmez halkın nurudur, mertler ata çıksa söveş sarıdır, yol üstünde yörer yolu türkmenin. Serhoş olup çıkar, ciger dağlanmaz, daşlar sıyındırır, yolu bağlamaz, gözüm gayra düşmez, köngül eğlenmez, Mahtumgulu sözler
tili Türkmenin. Sağ olun, sözümü bitirdim. Sağ olun vatandaş. Cennet iyileşimiz köp sağ ol. Katı koy maglumatlar aydıp berdiniz. Ne şu yerde Malikam oğlum gelip koştu, koşuldu aramda. Salam Malikam oğlum. Bugün edebiyat akşamları gepleşimizin Mahtumula bağışlan bir sani yan yeriniz için şunu aydayın. İnni men şu yerde söyledi halmra dağa vermekçi. Beylik gelin gıydarım tayin olyança. Şu arada sizin öz bir bilyen zatlarınızı görün verseniz. Sağ olun. Salam yurttaşlar, salam kardeşler, gelirler, gıylar. O ne bu? Batı ulu. O hem de bir hormatlı hem halkımız için bir katı kımmatlı şahsiyetin adı tutulýar, şu mertebesi, hatırası tutulýar. Onun bizim Mahtumulu Pırağı. Yani cennet kardeşimi doğru ayıp geçti. Tabi belli günü yok. Doğulan günüm, yok olan günüm. O yani çağa kalk, yani şu 1733. 34. yılda doğullu ya 73 yaşında yoğullu değil yani. Ama şu günkü yani Wikipedia'nı açıp gördüm mal o tayda yine yani doğulan vakti 1724, yoğulan vakti 1807. yıllık görkedi yani. Eyyam 83 yaşında var. Ve Ati yani adı tutulup geçilen alimler ya yazıcılar, tarihçiler bulan hemmezin beriyan maglumatı dürlü. Yani şunu anıklamak için doğru bellek geçti. Cennet kardeşimiz için. Onun 5 asır ön yoğulan adamlarına doğru takip çıkarılıp biliniyor. Ne için şu barıp şu Türkmen tahrada yani Mahtumulu Pırağı atası Devlet Mehmet Azadi ikisi yanlışlıkla kuvvetleri 1991. yılda şol Mahtumul Ullarynda ulu delegasiýa bolup gitdik şu ta. Şondan bilýär, barıp gözüm bilen gördüm ziýarata baramyzda. Indi şolar ekshumasiýa edip, ýa-ni ekspertizadan geçirämeli medisinsk hemme taraply. Boýam ölçenjek, iğnem, kelle çanagyna görä ýüz kesmem hemme zikrat edip bolýar. Ýaşam takyk kesitlenjek. Özüniň kim, atasynyň kim. Näme gerek? Umar bir gümana salyp ne bolman. Mana şu dil bolmadyk adamyň taryhyny bilen zatdy. Buna elbeýle boldy. Ne Türkmeniň geçmişine bir park garamagynyň netijesinde ýüze çykan ratlar diýip düşünýär. Indi Mahtumulu Pırağı barada aýtsam, men öz durmuşymda men ýere öwrendim harplygy, bir 6 ýaşynda ýa harplygy bilýärdim. Ondan soň ejem bilen däden şu tel çyra bar, ýa nebit bilen ýakylýan çöşölçe şey. Soň ışıgyna aşamlaryna oturduk, şunu okap berdi, ýa-ni birinji, ikinji kylapda ýatdan bilerdim bir topar goşularyny ýa mesela ondan soň sonra o kitapların ilki döwür çykan kitap 30-njy 40-njy ýyllarda geçen asyryň. Şo bir goşu bir tarapyna ýeme arap basmasy bilen ýazyldy. Şo goşun bäri hatlaryny ýa-ni Kiril basmasy bilen ýazyldy. Ondan şo Kiril basmasyny okardym men arapçany bilmänse. Şondan çok köňeki sözler kitap emeler başlar da setirler şondan galanlar ben bilýän. Emma bugun bir topar goşuýun üýtgedipdirler bilemok. Näme niýet bilen etdiler ýöne Mahtumulyn aýdan şol köňeki türkmen dili ýok, köp goşuldy. Gaýlapdyrlar. Originallar ýok. Ene şoň üçin men şu Mahtumulu bilen Pırağı bilen o çağalygyndan men tanış. Mahtumulyn döredijligi bilen Mawlana Pesin Zelilin beýleki meşhur şol ilk zaman şahyrynda bir ýazyjylar bolýar. Men ýaşlykdan okap höwes bilen galyma siňdiren şahsiýetlem. Şonuň iň ulusy beýigi men üçin ýakyny Mahtumulu Pırağı. Enne näme bar şu taýda Mahtumul bilen aýtmaly bolsa bir topar zat bar. Ýene de cennet kardeşimizle dolanyp gelýän goşuýuny okutdy. Jeyhun bilen Hazar deňde arasy çöl üstünden öser ýeli türkmen. Eredin Jeyhun ýa-ni Amderiýa. Hazar deňde ene Kaspi.
Şu ikisinin arasında Türkmen yelös ya. Demek şu Türkmenin toprağı. Şunu 300 yıllık yadigarlık dikcek bolýan lellim. Ine Türkmen, ine bahirden men kakan arasında galan yerde Türkmen yok diyen adam gelip indi şu akıllarımızı yadigarlık diken bolýan Aşgabatda bir seredin bolýan zatlar. Bir baka ver. Ne yüzüne bar sol adama yadigarlık diken. Ondan sonra ağırlı verse de yine bir azı hakikat var. Mahtumulu Prag'ın doğduk tepesi yaşayan yerleri, yaşlının öten yer ya son durmuşum köp böyle onu geçen yerine şugun kugun ne kargalaya tırabı. Son teorekler. Şu mahan SSR yıkılandan sonra şu mal kargalada adam yok. Teorekin ne kovuların bu vurup kaldı dik baydiyal. Kaçsan kaçtı. Kim Aşgabat'a göçtü, kim Nevit Dağı göçtü, kim Krasnovod'a gitti. Kim Orsiýada göçüp gitdi. Hatta şol pagranişlikler bardy, şerhede gorýan gargalady. Şolun salladyna ofitserine durmuşa çykyp kaçyp giderler ama Türkmen gyýlan içinde. Täze şu horlu şu aşlykçylar. Ol niýatyň döwrüne başlanan zat. Ine Mahtumulu Prag'ın doğduk tepesine ine Baýguşyň harabasyna dönürün haramzady gelip ine Aşgabatyň eterini onu 100 metrlik bina diken bol özüni körawry gazanjak bolýar. Ine körse o galdyrlan halkymyzyň gözüni öňüni. Ine men şoňa janym ýani. Ine bu edip beren oýunlar. Ine biziň iň beýik akyllarymyzy ine o halkyň öňüne galkyn edip tutup özüne ogurlyklaryny dowam etdirjekler bilen. Ondan yine de bir çekeleşikli mesele var. Ondan ben şunu aytıp geçen kän çekeleşikli zat boldy. Hatta şol 90-njy ýylda Türkmenistanyň parlamentine de gozuldy şu mesele. Näme üçin? Şol aýtdym men şol baýdagy, bäşgöl men şonu asla nazarda almak hasaba edem. Şu sebäp şu Türkmen bäş tireden taýpadan ibaretdir. Ondan şu taýda mysal getirýärler de ne Mahtumulu ýazypdyr, ne ýanky teke ýomut göýekleň ýazyr alyly bir döwlete hyzmat etsek bäşimiz. Goşusy bardy. Indi şoňa sarıyan adamlar var. Önemli için bäşimiz diýipdir. Biz bäşler Türkmene näçe tire taýpa bardy. O parlamentde de gozuldy şu mesele. Ondan bir zat bardy, ýa-ni şahiranalikde ýa goşu dözmekde hemmesin sanap aýdyp bolanok. So Türkmenle ýoksam onlarça tire taýpa bar. Şoň hemmesi nädip bir ýanky ema sygdarsyn bir setre ýa bir ýanky 4 setre köpledi. Mümkin işden. Ana arada cennet kardeşimizden bizim oturan bir topar gelin gyýlymyza bagyşlap ýazan goşgusyny 4 ýa 5 adamny adyn tutdy. Biz kene o taýp. O yine de 10 goşu yaptı da par adamda. Ýöne şunun ritmi üçin, kapya üçin, goşuň bir tertibi getirmek üçin ýazylyş formasy bar. Ine şol döwür Mahtumulyn şu goşuň ýazanyny kelletine gelip pikir şu diýip men düşünýän. Şo döwüşün parlamentden hem diýip aýtdym şunu. Ýöne ben Mahtumulyn ýazan zadyny biz düzediş giýirme hakkymyz ýok diýip düşünýän men özüm. On ýazan zady el bolsa onu her bir gelen adam el urjak bolsa onu on ýa mirasy ýitip geçjekdir. Ýöne biz öz ýanymyzdan şunu özümüze düzedişi alsak hat takyp şuň kuguny gawat gelerdi diýip aýtjak bolýan zady. Meselem şol emesinde bäşimiz diýen ýer bar da bästiran sanapyny bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. Men şo ýerini uly kiçi tire taýpa ählisi bir döwlete gulluk etsek barymyz diýen bolsa, ine şonu bütün Türkmenistan halky ilaty ähli tireti taýpada içine girjek. Ine şu gün ýagdaýmyz. Ýöne şol döwür şu zatlar görüli bilmendir, ýa baha berilmendir, ýa Türkmenistanyň şular real formada döwlet boljak gözüňe gelmez. Men bilemek näme bolup durmandan 300 ýyl ozal ýa 250 ýyl mundan ozal. Ular şonda urny ýazan bolsa şu goşuň. Ýöne şular ýazjak seter bar, oňa da men şu gün öz tarapymdan öz bilşimi, öz düşünýüşimi aýdýan o taýda Mahtumul Prag'y bir tirany beýlekden kim tutup ýa ýokary tutmak üçin eden dälip düşünýän sebäp goşu düzülerine bir öz ritmi kapy düzüliş formasy bar ýa formaty bar. Şoňa laýyklykda düzülýär. Şoňa diýdim. Indi şu gün ýene de aýtmaly zat her ýyl
19. mayda 17. 19. may aralygynda ya 19. 22. may aralygynda olum takyk bolmandy Türkmenistana Mahtumulyn gülleri bellenýär. Indi şol bellenen güller esasan Mahtumulyn dowduk tepesine bütün Türkmenistanyň adamlar ziyarete gelirdiler. İran'a gidip bolanatdı o döwren kişi. Bu buyurna. Ondan sonra Aşgabatda Mahtumulyn ýadygarlygy bar. Ene soňra onu gül desteler goýular. Ýöne. Indi bugünkü oýnalýan syýasy oýun Mahtumulýny öz şahsy bäxbitleri üçin ya öz jenayetlerini üstüni yapmak, gömmek ya basyrmak üçin ullanylýan şahsiýet bolupdy. Şonu halkymyzyň bilmegi gerek. Men bilemekde ne ýüzüne barıp indi şol adamlar şol may aýyna açylsa barıp Mahtumulyn heykelini öňüne başyryp gülleselerini goýjaklar da özlerim halkymyzy sömürip otylar. Yani 32 ýylda halkyň ýasyndan köpüsini Türkiýede talabançylyk edip Mahtumul şonu isledimi öz halkyň ya şonu arzu etdimi Türkmen şeýle durmuşda ýaşamak 50 trillion üstüne oturan Türkmen ulgurnak bolup gelmelim dünýäde. Yani şu meseleler bar, ondan bular bar, gül goýjaklar. Ýöne goýýan bolsalar, men şolaň ozal bir çykyşyna ýazdım, aňyrda şol Gülale Hedret Guliwa diýip bir owadaşymyz bar, men kızlar batly kino rejissör. Şoň çykyşyna ýazdım, kızlar batly bir ýigit bilen, ýigit diýene menden bir kiçi ýaşylar. Şonu aýtdy, ol ýanky aýna Mahtumul Pragymyz bar, beýigimiz bar, nämämiz bar diýip burlupdy. Menim kommentde ýazdım. Beýle Mahtumulyn şeýleýän bolsaň äsli songa diýişgärler hemmäňiz bilelikdi ya her biriňiz ýekelikde sahna çykynda şu Mahtumulyn birje setrini okap beräň diýdim ogu. Ýanky gömürli derýalar, ýykylly daglar, ýetimler göz ýaşyny döke başlady. Orromsudan bolan haramhor beýler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady. Şunu okaň diýdi. Başy işlat gerekkä. Gayratyny çatdýan bolsa, Mahtumul Praga hormat goýan bolsa, şonu dilinize sena edýän bolsa, erkegiňiz zenanyň, äsliňiz şol tok edip beren ekrany çykyp bererler. Ene 19. maýda şolary berjek nesihat. Gayratlyňyz bar bolsa, şol minberiň öňüne çykynda aýdyp beriň şonu. Menim ondan bärden size el çarpayım, kalk bol. Yurdun daşyny jyda düşen türkmenler bol. Ene şonu aýdaýyn edim gysgaça, ta bolyň diňlençi. Sağ olun. Almada gatı doğru aydınlatlaňyz. Doğru bellep geçtiňiz. Menim şoň üstün ýetireýin. Ýanky heykel gurjak diýeniňiz mi? Nemäniň Mahtumlynyň heykelini 100 metrlik diýip. 100 metr dämi? Ay ho 100 metr var diýip aýtdylar maňa. Oňa çykarylan pul ýa milliarlardan milliarda bardyr dolar hasabyny. Ogurluk. Ana şonu aýtjak boldum. Bu taýda Mahtumly syýlap, hormatlap, helak bolup duranok ol şol pul aklama üçin ýene de bir sapar şonum ýatlydaýyn idim. Ne şu ýerde ýene bir kisany gelin aýdymyz bar. Malika molum berki taýynsyňyz. Sizem haýsam bolsa bir goşgusyny bilýän bolsaňyz okap berseňiz. Onun soňky bahara geçirerdi. Ben internetim kän gowa eder, sesim kesilip biler. Şu wagtda Her şu wagt gowa eden olsa. Gömürli derýalar, ýykylly daglar, ýetimler göz ýaşyny döke başlady. Orram sudan bolan haramhor beýler ýurdu bir ýanyndan cemaatsyz adam bir guru sir. Nice mollan okan olmay sebessir. Kadılaryň käri çay bilen nasır bir bolduk nişana tuta başlady. İşanlary her gapyda tapylar. Mollalarına yok mujabat yapylar. Öwliýa menip jöwe sopylar gyýgyryp asmana döke başlady. Şykar beýwana gyýdy gelini, ak ýüzüne yapar gara telini. Kemçinlik eýleyip ýygan puluny düz ödüp özüne
daka başladı. Dünyada süt horun pul yığmak derdi. Bayların malları bize ka erdi. Tova edin. Gözüm bir yaman gördü. Birbirine birbirine yaka başladı. Maltumuri başa bağlan selleler aç börde yortup nice morlalar. Halallan haramdan yığnap kallalar. Her ne tapsa dıyınmay dıka başladı. Şu koşkusunu okudum se şuna men edil häzir ki bol şunlarda yaşayan zatlamady öňde görjeken magtymry işan ana şu mollalaryň azgynlyk etýännem, kazylaryň adalatsız işleýännem aýdypdyr. Ne gyzgelinleriň azyp ine şu azgyn ýollara düşjegini, türkmeniň ar-namasyny, ahlagyny ýitirjegini hemmesini görüp bilipdir. Şu yurdun başında oturanların aman ha haram hor begler yurdu bir yandan yıka başladı diye yıkıldı yurt Türkmenistan yıkıldı namnışan kalmadı diysek ama ya 3-4 tane bir gepesede düşünýän kaldı diýmesen kalany lolu oldu değerli oldu yoldan çıktı. Hmm, doğru. Onda o wagtlar yıkılman eken, watanyny şu wagt yıkılıpdyr eken. 200-300 ýyl mundan görüpdir da onu şu wagt yıkyljagyny. Ha, Doğru. Sağ olun Malikam oğlum. Gaty neme bir ýüregiňe batyjda sözleri, her bir sözü şu goşgusyna. Edil şu günkü bir ýerden ýokardan bir ýerden synap oturup görüp ondan ýazan ýaly. Men üçin. Pulam aklanşyn aýdypdyr, pulam aklan edi. Hmm. Bir ýandan dıka başlady diýe. Hawa. Şoda. Iniştaýda Baharada söz bersek, Bahar taýin bolsaň eger yo wagt gerek. Salam yurttaşlar, ildeşler. Benim şu baktım olayım. Koşuksunlar birini okap vereyim. Kaygı gamda eziz ömrüm soldurup, şum pelek azabım reygan eyledi. Yazan kitaplarım sile aldırıp, gözlerim izinde giryan eyledi. Gapıllıkta düşman aldı başımı, dargıttı her yana deni duşumu. 5 ýylda bir kitap eden işimiz Kızılbaşlar alıp veyran eyledi. Bir näçämiz olu bağlı kul bolup, niçeler izinde sargarıp solup, kimi verip onun bahasın alıp, her kime bir belli baha eyledi. Şümpelek bir rehim bana bildirdi, ağlamaktan gül yüzlerim soldurdu. Ol yazma kitabım sile aldırdı, düşmanımı ceyhun derya eyledi. Niçeler dünyada oldu bir kişi, neçənin ağzını doldurmaz aşı, niçənin matamdan tutulmaz başı, giyece gündüz ve letal eyledi. Koşkularım şundan ibaret. Benim şu yerde yazan kitaplarımı sile aldırıp diyeni biraz şu mahkumulun kitaplarını yok etmek. Başka da yazıcılarımız onların kitabını yok etmek. Esası halka yarayacak kitapları yok ettiler. He, tamam. Dargattı diye, yine dargadık, ul olduk. Şuları getiripdir, mahkumulu öňden görüci. Biz çağa vaktımıza aýdydylar. Mahkumulu veli bolupdyr. Hemme zady öňden görüpdir. Diýip burun edýärdiler. Şulary burun berdim. Sağ olun. Hawa sağ ol Bahar.
Doğru aýtdyň. Ýa-ni gaty köp kitaplarny Gydylbaşlar gelip şol otlapdyrlar, ýakypdyrlar, suwa oklapdyrlar, şoňa edipdirler, aýdyp o şol bizem okan döwrümizde şu zatlar aýdyp berýärdiler. Ondan ýa-ni cennet iýleşmediň aýdysýaly. Menem Sovet Soýuz döwründe okamda şol 1733-nji ýyl dip doglan ýyl dip aýdyldy da awtobiografiýasyny geçenmede. Şol häzirki ünýaly adamdy. Indi bolsa 24-nji ýyl diýdiler, welin men hayran galym. Nädip ol beýle ýyda 10 ýyl, 11 ýyl tüýşipdir. Diýmek ýyzarlap ýa-ni buny nime diýendirler? Ýazylan ýa-ni soňky ýazylan nimeler we goşgulary bar. Şolar boýunça, şolaryň mazmuny boýunça, manysy boýunça mysal getirip nimeden atlaram bar da, şonam belki gözüňe tutup 10 ýaşy has köprak ýaşan bolmaly ýa öňürträk bir 10-11 ýyl öňrek doglan bolmaly şol ýalyky netije gelinen bolmaly. Sebäbi şu Wikipediýalarda da zatda girýän bolyn, Google'da da girýän bolyn şo ýerde de neme diýip berýärde, käbir goşgulary we ortlardan hem şu kapırlardan neme goranmak üçin diýede. Diýmek şo döwürlerde ortlaram gelip başlan bolmaly. Ýankyja bir bölejik ýerini şu ýerden men size Wikipediýany okap bereýin häzir. Magtumulynyň goşgulary öz döwrüniň taryhyny, durmuşyny, wakalaryny bilmäge kömek edýär diýe. Eýran basbalçylarynyň Magtumulynyň owasyny häli çodup halky talapdyrlar. Bu gezek hem onuň eserlerini ýakypdyrlar, suwakdyrypdyrlar. Şonu şeýle diýem. 5 ýyl bir kitap edenişimiz Gydylbaşlar alyp gelip weýran eýledi. Onu emedi izinenim şeýle diýe. Magtumuly ýurdy halky tozgunçylykdan daşary urt basbalçylarynyň çalışmalarından halas etmegiň ýoluny aktarypdyr diýe. Şonu ol türkmen tire taýpalarynyň birleşmegini isläpdir. Merkezleşlerin bir döwlet gurmaly bir netije gelipdir diýe. Bu goşgy ötetirler bolsa onuň pikirini has hem aýdyň beýan edýär. Türkmenler baglasa bir ýere bili, bu goşgy ýanky deme okap berdi, men onu okamaýyn, ýygynyň şeýle diýe. Şu taýda şo ruslara bagşlan bir nimesi bar eken, goşgy şo bir kupletçini okap berin. Magtumuly diýdi ýanyň diýerligine, musulmany goýma kapyr gorlugyna, rowaç bergin ýumut gökleň birligine ol Kemalhan owgan bolsun başymyz diýe. Şu taýda şol kapyrlara diýe horlugyny itermäň türkmenler diýdi. Kapyr diýmek şo döwürlerde ortlary gelen bolmaly, gelip başlan bolmaly. Ne şo barada ýene de bir maglumat orta oklaýarlar. Diýmek ortlaňam gelip başlan döwürni Magtumuly görüp geçen bolmaly. Ne şo barada aýtjak bolýar. Intek bir umum bir anyk zat ýok. Ýöne şu ýanky halmada siziň bir aýdan zatyňyz bilen gaty ılalaşýan, şol ekshumasiýa edip, şonuň sünküniň analiz edip, hemme zadyny DNK hemme zat edip bolýar da, ýanky sünklerini ýerlerine goýup, kellesiniň ýanky kelle çanagy bar. Şoňa çenni nime analiz edip, sünklerini ýerlerine goýup, boýuny santimetr edip, belli bir karara gelip bilýärler da adamyň boýuna çenni. Soň renkiniň näilrek bolanyna çenni aýdyp bilýärler. Saçynyň küjür taşly bolup ýa gön taşly bolup hemme zat aýdyp berýärler. Şonu nime dip oturman, bir kösenip oturman, şu ekshumasiýa edilse, ol erbet zat däl. Bize ullakan bir açyş bolar bu kadiýan, ullakan bir aýdyňlygy eltermek diýen, anyk bir zat orta çykarmak diýen, şo ekshumasiýa edilse, soň ýene de onu gömüp bolýar, istese başga ýere göçürüp bolýar. Dogry dämi halmada? Ne şol kösenip ýörmän bir her kim bir özüçe bilen zadyny orta oklaýar da Google'a goýýarlar, ine bizem şonu okap berýär. Başga bilýän ullakan zadymyz ýok. Ýene de şol neme salgylanmaly bolýar da Google'a online Wikipedia. Indi şu gepleşigimiň ahyryna benim bir goşgusy bilen tamamlaýyn diýen. Onu men uçurma kanının biraz boşayım. Onu çarın. Bale.
Mene cennet kardeşimizin okuduğu bakar siz ana Malcolm oğlu. Solon men dinle watin bolsa sağalıkta öz okanmaya eşlerim görýän bol şuulku yazılarında bilen bir topar yerde sözler çapraz gelýär. Belli. Örem 5 ýylda bir kitap kılan işimi, eden işimizde kılan işim maktumulun yazmasın. Kızıl başlar gelip weyran eledi. Yok attım yok, yaktım yok, otladım yok. Weyran eyledi. Sonra aklısın küledip, zıngıptırlar, yakıptırlar, soğuklattırlar, hem meclis o weyrançılık, sonra geliyor. Inni şu malt inni son hükümet, Niyaz'ın da uğrunu Rafsanjanı bilen doğru koştu da. Bu separatizm. Sonra İran'ı değişti zatları aydılmalar etti. Ayırmalar etti, şu kızıl başladığını. Ondan sonra Rafsanjanyň döwründe ýa-ni Türkmen şäherini başga ada urdular. Indi Türkmen şäheri adaly o Parslan birdeli bilen Mazendaran näme diýen tapdyrlardy. Başga o ýöne toprak Türkmenki. Indi sonra ýene näme bar? Indi Sovet zamanynda Mahtumulyn din marada ýazan goşlar hiç birden ne radioda aýtdyrdylar, ne de halka okutdyrdylar, ne de bagşylar aýtdyrdy. Ya mesela sayılı ateist din marada işte okumak yazmak barada. İnni bolsa Mahtumulyn şu gün son 30 ýyl Mahtumulyn akly watançylyk goşgularyny şol sany ýa-ni bir ýyka başlady şu goşgularyny ýazgadygan etdi aýtdyrma. Özlerine değiştiler sebebi. Onu da inni şu hem Mahtumulyn bir ýerde watançylyk barada ya Seyit Nazar Seyit'in o var ýa-ni watan barada halk barada hiç de okulyanlar hiç yok. Gadagar. Inni Gurbanly kellesine şeýle künnükli Mekka gitdiler bilen akmysy tohum ýanyna aklylar. Inni tersine hazır mın ýazan dini goşularyny ortaga çykarlar gördüler. Bularda sebep inni halka hödürleri ideologiya galmady. Taglimat yok bularda. Yani devlet adam üçindir diye. Kim adam üçün? Konstitutsiyada bolsa halkın adını raýat diýip tutdy. Şu taýda iki söz ullanýar. Adam we raýat diýip. Demek adam öldürür bolýar, raýat biziň halkymyz bar. Şu taýda konstitusiýa girdipdirler bular bu sözü. Halkymyzyň şu zatlary ýok bar ana. İkisem demelýär. Ama ýa-ni adam we raýat hukuklary diýer. Adam we raýat hukukları. Adam kim bolýar? Raýat düşnüklerini bilen halk bolup bir o adam kim bolýar? Öz tohumy şunu goraýarlar. Yani şular ýaly zatlar bar. Getirip men pikir edýän şu taýda Mahtumula şu ýadygarlyk dikip, ondan şu taýdan bir medrese açdyklar da öz adyny bilemek. Bir zatlar oýnajak. Yani indi birardyň dini oýnamasalar başga hiç tat galmady. Halk bulardan çok geldi. O dini duygusam halkımızda näme var? Türkmen hiç açan ömründe şu mescidin kapısında yıkılıp manglayın daha sonra oturur. Türkmen yok. Türkmen öz Garagulunun ýylyny, 5-9 ýylyny geçiren ömrünü şarwa millet bol. Şu gidip bir gur toprakdan diňe Mahtumly medresede okuýar. Kwasta şu ýa-ni halasta şu gyzlaýak onun emesi var, medresesi var. Ondan aňry yemek edýär bir näme bir Bukhara medresesini okuyorsan, Xiva medresesini okuyor. Ondan şol döwrün atly Avril hem yankı şahirleri var. Ya agirtleri, Özbek, Tacik, şunun hemmesi bilen gatnaşyp da bolan adam bol. Gaty ilimli, bilimli, Orta Aziýanyň hemme ýerine ýener sökün. Tiýahat eden, ýöne dini taýdan. Son gelip şol bine öýde ýurduna gelende de görse hana moğollasam nasıl satyp berçilenjek. Para peşkeş, on okan ilmi bilen olak edip oturun işi düýbünden ters gelýär. Ýa-şol biziň şu Gurban Gulyny, şoň tohumyny, şoň edip beren işleriniň üstü bilen ine halkyň dinini ýigrenler şeýle şol döwür Mahtumly owasyna dolup geldi ine din okudum deyip kellesi sellel gedip bererler edýän işi şolak netçilim çekýär nasat diýe pul baýor hemmesi şu taýda gary bolsa janada çykmada adam ýok. Şu döwürde bar eken şu kellesi selleller kim güýçli bolsa, kimiň elinde emel bolsa, kim hakimet başynda bolsa, kimiň elinde gamçy bolsa şoňa hyzmat edýär.
halka hizmet eden mollası, müftüsü yok, bar diýse elini galdyrsyn. Yok da. Inni bugün gelip mahkum bolin, inni hazır din goşmalarını çıkarlar orta. Orada durmam. Yani vatan mı aradı yani kaydan mağul. Çıkarsalar orta bar olsa. Orlamsa dona bolon haram hor beyler. O kozun hanım. Haysı gayratlı şunun. Yok. Ene kardeşlerim şunyali. Valla onu olmuşsa vaktinizi almayın. Sağ olun dinlediğiniz için. Sağ olun kalmada. Şu yerde menem bir goşgysyny okap bereyin. Durasın geler. Bir den anlara bağışlanan goşgysy. Güzel bardır güzellerden ziyade. Onun hizmetine durasın geler. Edepli, ekramly, mülayim zada. Tä ölünçäň bile yürüýsin geler. Güzel bardır uzun boylu alkymy. Garaňkyda düşer, garaňky gijede düşer ýalkymy. Sözlegen sözleri misli bal kimi ýanagyndan posu alasyň geler. Güzel bardır günne günne görmeli. Şol gözeliň ziya zülfünü örmeli. Düküp hadinanyň baryn vermeli. Onun tövdasyny bolasyň geler. Bardır gözel sirke bastyr saçyny, artmaz ýuwmaz tabagyny daşyny. Tıylamaz atasyn ene ýaşyny, onun hyzmatyndan gaçasyň geler. Gözel bardır ak kagy zek bilegi, jan içinde bile bolar ýüregi. Şeýle gözel mert ýigitiň geregi, ne hajat islese beresiň geler. Magtum oly syn gerekdir gözeli. Kerne kısmet bolsa tartar edeli. Dünya malın harjet ýagşy gözeli. Yamanyň ýanyndan gaçasyň geler. Ene şeýlere. Sağ ol. Ha o şey dip şo döwürlerim ýa-ni gelin gyzlaryň nähili baha vermegi başarypdyr da. Arasa gelin gyzlar bar, ýa bir mülayim gelin gyzlar bar eken. Şo döwürde ýanky neme aýdyp geçdi goşgysyny. Neme diýdi? Şol yaman ýollar bilen gazanan pulunam üstüne sürte başlady diýdi. Şo döwürlerim bar eken ýejek bolýan ýanky gowaýallarym bar eken, ýollan çykanlarym bar eken. Şonu aýtjak bolupdyr da goşgysyny. Ene şular ýalrak vatandaşlar. Hem aydın dağıtlar doğru ol bir yerini ama biraz düzeliş vermek gerekti. O hazinanı vermeliler de biz olsa inna çok bolup verse o hazinan. Onu bir gödele vermeli olsa halk ne bilmeli olacak. Doğru. Ayda. Ha o doğru. O hazinan berip bolmaz. Neme? O. Onun näme şu ýerde gelip gyzykly gurunlar berdiňiz, her kim öz bilençi goşgysyny okap berdi. Sağ bolsun aýdasym Melya. Sizem näme hoşlaşsaňyz, hoşlaşaýsaňyz aýtjakladyňyz bar. Sağ olun ka. Bolýa. Öyle sağ olun yurttaşlar, ildeşler. Sağ olun yurttaşlar. Öyle çaremine halmıra